Erkin! Erkin! Adımlar, yürü! Salam ele hormatly adamlar. Garaşdan baqy bir tarap yurdumyzdaky täzelikler kimim habarlar bilen taşdyrgan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şoň Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Daşow vilayatyna toý saparyny amala aşyrdy. Hormatly prezidentimiz Daşow vilayatyna ugramak üçin ýerilen paýtatymyzyň halkara howa menziline geldi. Ýer bilen hormatly prezidentimiz paýtatymyzyň halkara howa menziline gelip, bir ýerden iş sapary bilen Daşow vilayatyna ugrady. Daşow vilayatyny tarap ugralan hormatly prezidentimiziň uçary biraz wagtdan Daşow şäheriniň halkara howa menziline gelip goňdy. Bu ýerde arkadagy serdarymyz mehirli garşylandy. Sizin koyunu 360 erelli, aşık aydın pirli, Göroğlu'nun at segreden andalıyımın destandıdan, kahraman arkadağımının bahtiyarlık dövrün verip, öz halkına cennet kurun. Kadim va toprağına ilkinci devlet taparınızın kutlu, düşümlü olmağını arzulat, bir nama aydar bulduk. Görmem, ne aydar
Soňra hormat prezidentimiz bir ýerde ministrler kabinetiniň göçme mejlisini geçirdi. Salam hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, biz şu ministrler kabinetiniň göçme mejlisini geçirýär. Mejlisde Daşowut welaýatyny durmuşlukdan ösdürmegiň wezipelerini aral maslahatlaşar. Şeýle ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarlarynyň hasabatlaryny dinler we resmi namalaryň taýýarlanan taslamalaryna sereder. Hormat prezidentime de mejlisin gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Muhammedow söz berdi. Vice-premier hormat prezidentimiň ulul beren taşygyna laýyklykda geljek 7 ýylda döwletimizi ösdürmegiň prezident maksatnamasyny taýýarlamagyň şäherlerini Daşowut vilayatyny durmuş ykdysadydan ösdürmek boýunça teklipler barada hasabat berdi. Bu strategik meýilnamanyň şäherlerini geljek ýyllarda ýurdumyzyň Daşowut vilayatyna finagy toplumlarynyň ähli ulgamlaryny iri maýy goýumlaryny çekmegiň hasabyna gaz, himiýa, energetika, ýeňil senagat we gurulşyk serişleri puwdoklaryny döwre baplaşdyrmak, vilayatyň ykdysadytyny innovasiýon we sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak, gaýtadan işleýän senagaty mundan meýlekde iş şeňleşdirmek gözüňde tutulýar. Ulug logistik ulgamynyň mümkinçiliklerine netijeli peýdalanmak, üstsaşyl we multimodal ýük gatnawlarynyň möçürini artdyrmak, vilayatyň çägine owagçylyk maksatly ýer gaznalaryny dolandyrmagy kämilleşdirmek, suw tygyşytlaryjy tehnologiýalary ornaşdyrmak bilen owagçylyk we onuň bilen baglanyşykly puwdoklary, mallatçylyk ösdürmek, öýre meýdanlaryny giňeltmek, adyk önümleriniň önümçiligini ýokalandyrmak ilkinji nowatdaky wezipeleriň hataryndadyr. Şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň owalaryň, şäherleriň, itraplaryň we itrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2027-nji ýyl içinde üçin milli maksatnamasynyň taslamasyna Daşowut vilayatyna täze deskalaryň gurulşygyny amala aşyrmak meýilleşdirilýär. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, vilayaty durmuş ykdysadydan ösdürmegiň derejesini ýokalandyrmak, ilatyň ýaşaýyş derejesini hasa ýokalandyrmak boýunça işleriň dowam etmeginiň zerurdygyny bellidi. Şu ýylda gözüňe tutulan maýy serişleriniň maksady laýyk ulanmak meselelerini hem-de täze ölümçilikleriň gurulşynyň başyny hemişe üns merkezine saklamak zerurdur diýip döwlet başçylarına aýtdy. Geljek 7 ýyl üçin prezident maksatnamasyna ýurdumyzy hem taraplaryn ösdürmek, her vilayatyň çäk taýdan ýerleşini hem-de tebigy serişlerini nazara almak bilen döwrebap toplumlary we goşmaça iş orunlaryny döretmek boýunça çäherleri gözüňde tutmak wajypdyr diýip hormat prezidentimiz belledi. Hem-de vice-premier birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Abdurrahmanow söz berdi. Vice-premier Daşowut vilayatyny durmuş ykdysadydan ösdürmek boýunça görülýän çäherler barada hasabat berdi. Daşowut vilayatynyň çägine ýerleşýän Türkmengada döwlet konserniне, Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasyna, Türkmen maştaky nertigaýtan işleýän zawodlar toplanyna degişli idara kärhanlardaky iş orunlarynyň işgärler bilen üpçünçligi barada hasabat berildi. İçerki sarpejleri hem-de daşarky wagdarlary tebii gaz bilen büýükdensiz üpçün etmek maksadyna Daşowut gadakdyr we Daşowut gaz üpçünçlik müdürlikleri tarapyndan zerur işler geçirilýär. Daşowut hidrogeologiýa ekspedisiýasy ilaty arasy agyz suw bilen üpçün etmek hem-de onuň gorlaryny artdyrmak işler bilen meşgullanýar. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, ýalňyç energetika toplamyny ýerigderli diversifikasiýa ýolu bilen ösdürmegiň we puwdogyň mali ýagdaýyna gözelçilik güýçlendirmegiň wajypdygyny çekip, vice-premier ygtybarly daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen öýdary beýiklikde gatnaşyklary hem-de tejribe alşmagy dowam etmek, şol sanyna neft-gaz guýularynyň önüm berjiligini ýokalandyrmak babatda hyzmatdaşlygy giňeltmek, maýy goýum işçiligini höwetlendirmek boýunça çäreleri görmek babatda birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra vice-premier guýulary düýpli awatlamak we gapdal üstüne gazmakda ulanýan göterji enjamlary we olara ähtiýaçlyk şaýlaryny satyn almak hakynda kararyň taslamasyny taýýarlamak boýunça geçirilen işler barada hasabat berip, döwlet başçylarynyň garamagyna degişli kararyň taslamasyny hödürledi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, degişli karara gol çekmek bilen vice-premier bir resmi namanyň talab laýyk ýerine getirilmegini üpçün etmegi tapşyrdy.
döwlet başçylarymyz neftin we tebii gazyň çykarylýan hemde gaýtan işlenýän möçörlerini mundan meýlekde artdyrmagyň, gyzyklanma bildirýän daşa ýurtly hyzmatdaşlaryň ählieti bilen netijeli gatnaşyklary pogtalandyrmagyň hemde täze bilelikdäki tassamalary durumça geçirmegiň zerurdygyna ünsçekdi. Bu wagtda vice-premieri degişli görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Glyzowa söz berdi. Vice-premier Daşoğul vilayetini durumçy ykdysadyň ösürmek boýunça görülýän şäherler barada hatabat berdi. Vice-premier şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumçy ykdysadyň ösürmek maksatnamasyna laýyklykda Daşoğul şäherindäki Serdar paýta egirji fabriginiň durkuny täzelemegiň hemde döwrewap enjamlar bilen enjamlaşdyrmagyň gözüňde tutulýany barada aýtdy. Bu wagtda Dokument Tenagatı Ministrligi tarapyndan halkara bäsleş geçirildi we bu mesele boýunça teklipler öwrenildi. Fabrigiň durkunyň täzelenip, döwrewap enjamlar bilen enjamlaşdyrylmak netijesinde kärhananyň önümçi kuwaty artar, öndürilýän önümleriň hili ýokalanar, eksportyň möçörleri artar, täze iş ornlary dörediler. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, milli ilertülýän uglary hemde dünýäniň ykdysady giňişliginde umumy ýakynlaşmak ýagdaýlaryny nazara almak bilen ýurdumyzyň Dokument Tenagatynyň innowasion ykdysadyýetiniň okunly ösüşiniň aýdyň misaly bolup durýanyny bellädi. Döwlet başçylarymyz kärhanalaryň döwrewaplaşdyrylmagynyň we öňdewazy enjamlar bilen üpsünedilmeginiň öňde goýulan maksatlary üstünlikli ýetmäge ýardam edýänini belläp, teklipleri için seljermegiň hemde olaryň üstünde işlemegiň wajypdygyny aýtdy. Bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz meclise gatnaşyga dönüp şeýle diýdi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, ýegişlenme güni biz Türkmen halatynyň bayramyny giňden belläp geçeriz. Men Ministrler Kabinetiniň adyndan halatçylyk podogynyň ähli işgärlerini Türkmen halatynyň bayramy bilen tüýşürekden gutlaýan. Olar alyp barýan işlerine mundan beýlekde ulus-sünnükleri, daraklarynyň sesiniň hemişe batly ýanlanyp durmagyny arzu edýän. Meclisiň başynda hormatly prezidentimiz has tapawutlanan halçylary Türkmenistanyň at gazanan halçysy diýen hormatly ady dakmak hakyndaky permany gol çekdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Pürçekowa söz berdi. Vice-premier Gurulşyk we Senagat toplumy tarapyndan Daşoğul vilayetini durumçy ykdysadyň ösürmek maksady bilen alınıp barlayan gurulşyk gurnama işleri barada hatabat berdi. Düýpli maýy goýumlarynyň hasabyna Besewitde jemi 48 binanyň we disgalaryň gurulşyk işleri amala aşyrylýar. Olaryň 20-si durmuş maksatly, 28-si bolsa önümçük maksatly disgalardyr. Şu ýyl 7 disgany we binany, şol sanyna 450 ornluk köpügli hasahanany, 150 ornluk onkologiýa merkezini açyp ulanmaga bermek beýleşdirilýär. Mundan başga da 600 ornluk 2 orta mektebiň, 240 ornluk çağalar bagynyň hemde çağalar üçin döwrewap din jar seýilgäkiniň ýolagçy awtomendiliniň gurulşyklary güýçli depkinlerde alınıp barlýar. Daşoğul vilayetiniň häkimliginiň hemde raýatlaryň buýrmaty itaatynda ilaty ýaşaýyş çaýlaryny üçin etmek boýunça meýilnamalaryň çäklerini 35 sany 4 gatly 16 we 24 öýli ýaşaýyş çaýlarynyň gurulşygy dowam edýär. Energetika Ministrligi tarapyndan ýurdumyzda halkylaryň energiýa ulgamyny döretmek boýunça taslamany durumça geçirmek maksady bilen güýjülmesi 500 kW bolan Balkan Daşoğul ugru boýunça ýokary voltly asma elektrik geçirjiginiň hemde beketleriň gurulşyk işleri ýokary depkinler bilen dowam edýär. Bir taslamany belirlenen möhletini tamamlamak üçin ähli zerur şäherler görülýär. Vilayetin o yerlerine, şäherçelerine, etraplardaky şäherlerde we etrap merkezlerine içerki avtomobil ýollaryny gurmak we kerek edýänleriniň durkuny täzelemek boýunça işler ýaýwanlandyryldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vilayeti hem etraplarını ösürmek boýunça alınıp barlayan giňerimli işleriň wajypdygyny öňçekdi. Hemde ilatyň münasip, oňoýly durmuş hemde dörejikli ähmet üçin şertlerin döredilmeginiň zerurdygyny belläp, bu wagtda vice-premieri anyk taşyklar berdi. Soňra vice-premier ýurdumyzyň owagçylyk ölümlerini öndürjülerini mineral dökünler, Türkmen Himya Döwlet Konserniň kärhanalary tarapyndan bolsa zerur himya önümleri bilen öpsün etmek boýunça alınıp barlayan işler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglanykda döwlet başçylarynyň garamagyna Türkmen Himya Döwlet Konserni bilen Uzhimya Impex jogapkärçilik çäkli jemgyýetiň arasynda degişli şertnamany baglaşmak hakynda kararyň taslamasy ödürlenildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, içerki sarpejleri owagçylygyny hemde önümçüliklerde giňden ulanýan himya önümlerinden üpsün etmek boýunça amala aşylýan işleriň wajypdygyny belledi.
döwlet başlarymyz degişi karara gol çekip, vice-premier bir orada alınıp balyan işlere bir gödөгçü öpçün etmegi, hemde yurdumyzda öndürilýän tarpejiler tarapyndan uly istek bildirilýän hemýe önümleriniň möçörlerini ýygyderli artdyrmak we görnüşlerini giňeltmek boýunça ýüňde gelen wezipelerin bagylykda yurdumyzyň hemýe senagatyny ösürmäge aýratyn üns bermegi tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Uraz Geldiýew söz berdi. Vice-premier Daşoğlu vilayetinin tuğup tinçligini gowlandyrmak, şeýlekem yurdumyzyň sebitlerine gallar onu görleýän taýýarlyk işleri barada hasabat berdi. Bellenşýäli Daşoğlu vilayeti boýunça geçirilen seljerme işleriniň netijelerine laýyklykda sebitin ekrançyk meýdanlarynyň suw üpçünçiligini hemde meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak, goşmaça suw gorlaryny döretmek maksady bilen 2022-2028 ýyllar aralygynda geçiriljek çäreleriň degişli hasapnamalary ýerine getirildi. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, wezipe borçlaryny talablaryk ýerine getirmän Daşoğlu vilayetinde suw üpçünçiligini gowlandyrmak, suw serişlerini tygşytly peýdalanmak, goşmaça gorlary döretmek we puwdugyň desgalaryny netijeli ulanmak boýunça alınıp balyan işlere gödөгçilik gowşudan üçin suwçylygy baradaky döwlet komitetiniň başlygy Baýjanowa bir käýinç eglan etmek hakyndaky degişi buýrugy gol çekdi. Soňra vice-premier hatawatyny dowam edip, gallar ogyny peýdaralyjak diýeni ýan kampanýalary, awtolog serişlerini, şeýlekem kabul ediş nokatlaryny mögsüme taýýarlamak boýunça alınıp balyan işler barada habar berdi. Bu mögsümiň guramaçykly geçirilmegini üçin etmek maksady bilen Owazlyk toplumy degişli ministrligiň we puwduklyň duranyş idaralarynın ýol başlary vilayetler boýunça jogapkar edilip bellenildi. Endi olar iş saparlaryna uğradyldy. Vice-premier hormatly prezidentime de gallar ogyny başlamagyň senesini belläp bermek, hemde bu mögsümi ak pata bermek haýyşy bilen ýyldandy. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, şeýle diýdi. Hormatly adamlar, yurdumyzda owa hojalyk puwdugyny ösdürmek boýunça giňerli işler alınıp barylýar. Döwletimiz tarapyndan daýhanlarymyz üçin ähli zerur şertler döredilýär. Daýhanlarymyz ýokary hilli tohum, mineral dökünler, kimik serişdeler, döwrewap owa hojalyk tehnikalary hemde suw serişdeleri bilen doly üpçün edilýär. Şonuň bilen birlikde yurdumyzda azyk howpsalygyny üpçün etmek boýunça maksatnamaly işler durmuşa geçirilýär. Şu ýylda yurdumyzyň vilayetlerine buğdoýyň bol hasyly ösdürip ýetişdirildi. Ýetişdirilen buğdoý hasylynyň ýetkisiz ýygnan alınmagy yurdumyzda azyk bolçulugyny puwtalandyrmagyň kepili bolup durýar. Şoňa görä de yurdumyzyň Ahal, Lewap we Mary vilayetlerine şu ýylyň 3-nji iýunynda, Balkan we Daşoğlu vilayetlerine bolsa 10-njy iýunynda galla oragyna başlamaga ak pata berýän. Hormatly ýaşullarymyzdan bolsa galla oragyna bismillah bilen başlap bermeklerini haýyş edýän. Yurdumyzyň zähmetsewer gallaçy baba daýhanlaryna, ähli owa hojalyk işgärlerine berk jan saglyk, maşgala we dançylygyny tüý sürekden arzu edýär. Çäziňde bereket edermen gallaçy baba daýhanlar. Soňra hormatly prezidentime de Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Toýlýew söz berdi. Vice-premier Daşoğlu vilayetini durmuş ykdysadyny ösürmek boýunça ilim, bilim, saglyk goraş, sport ulgamlaryny alınıp balyan işler barada hasabat berdi. Vice-premier vilayetiň Daşoğlu şäherini 450 orunlyk köpükli hastahananyň we 150 orunlyk onkologiýa hastakanasynyň gurulyp ulanmagy berilýäni üçin vilayetiň ýylatynyň adyndan hormatly prezidentime de hoşallyk bildirdi. Dünýäniň belli kompaniýalarynyň ýazyrky zaman innowasion enjamlaryny üçin edilen dünýä derejeli täze lukmançyk idaralary ýylaty ýokary hilli lukmançyk hyzmatlaryny üçin etmekde, dürli ketellerin öňüni almakda hem de olary bejermekde möhüm ähmiýete eýe bolar. Yurdumyzyň Daşoğlu vilayetini durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasynyň çäklerini bir ýerde bilim idaralary, şol sana multimedia enjamlary, kompýuter tehnologiýalary bilen üçin edilen lingafon, wehmet, aýdymsaz otoglary hemde sport zallary göziň ötülen çağılar baglary we umum bilim berýän orta mekdepler gurulyp ulanmagy berler. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, halkymyzyň saglygyny berkitmek hemde awadançylygyny ýokalandyrmak hemişe alınıp balyan döwlet siýasatynyň möhüm ugry bolar. Muňa dünýäniň laýyk gelýän iki sany taglyk goraş tesgasynyň ulanmagy berilmegem şaýatlyk edýär diýip belledi.
Döwlet başlarymyz bu ýurda geçirilýän işleriň ören möhümdigini belläp, vice-premier bilim, ilim we sport ulgamlaryny tutuş ýurdumyzda da aýry-aýry sebetlerde de mundan meýlekde kämilleşdirmek bilen baglanşyk meseleleri gözükçülükde taklamak tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa söz berdi. Vice-premier 2022-nji ýylyň iýun aýyna geçiriljek esas şäherleriň maksatnamasy hemde ulanmaga beriljek durmuş medeni maksatly desgalaryň açylmagy münasibetli meýilleşdirilen şäherler Daşoğlu vilayatyny durmuş ykdysadyň ösürmek boýunça geçirilýän işleriň çäklaryny ýurdumyzyň Demirgazyk vilayatynyň medeniýet idaralarynyň işini kämilleşdirmek babatda alınıp bolýan işler barada gasabat berdi. Iýun aýyna çağalar goramagyň halkara güni, bütün dünýä velosiped güni, alymlar güni, medeniýet we sungat işgärläriniň hemde Magtymly Pragynyň şygyret güni münasibetli dörli çäreleri geçirmek meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, vice-premier özüň nutlan çäreleri ýokary derejede guramak we geçirmek, olary ýaşlary has giňden çekmek boýunça anyk taşyklar berdi. Soňra vice-premier şu ýylyň 4-nji ýylyna geçirmek gözüň nutlan Daşoğlu vilayatynyň milli taryhy medeni mirasyň obýektleri halkara fiýagatçylyk ulgamyny atly ilim maslahaty görülýän taýýarlyk barada gasabat berip, hormatly prezidentimiň garamagyna degişli meýilnamany güdürledi. Şäheriniň çäklaryny, meýdan şertlerini, okuw maslahatlaryny hemde sany ulgam arkaly daşary ýurtdaky nähermenleriň çykyşlaryny guramak meýilleşdirilýär. Okuw maslahatyna gatnaşyklaryň UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanyny girýän Könürgönjüň taryhy medeni ýadygarlyklaryny gedirenji gözüňe tutilýär. Şeýle hem olar arkeolog gazyp atarşy işleriniň bir näçesi bilen tanşarlar. Hormatly prezidentimiz hödürlenen meýilnamany makullap, ýurdumyzdaky taryhy medeni ýadygarlyklary düýpli öwrenmegiň we dünýäde wagt etmegiň hemde bu babatda UNESCO bilen hyzmatdaşygy giňeltmegiň ähmiýetini belledi we meýilleşdirilen halkara çäreleriniň ýokary guramaçyk derejesini öpçün etmek babatda vice-premier degişli görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýewa söz berdi. Çakyýew gözüçi edýän düzümleriniň Daşoğlu vilayatyny durmuş ykdysadyň ösürmek boýunça ýerine ýetirýän işler barada gasabat berdi. Daşoğlu vilayatyna esasy telefon belgileri we üýjükli aragatnaçyk belgileri ornaşdyryldy. Türkmen Awtolary Agentliginiň buýrmasy boýunça Daşoğlu şäherine şu ýyl ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen ýolagçy awtomenziliniň gurulşygy alınıp barýar. Munyň özi täze iş orunlarynyň düredilmegini şertlendirer. Türkmen Hawa ýollary agentligi tarapyndan Daşoğlu halkara hawa menziline degişli mihmanhananyň durkuny täzelemek işleri tamamlaýyjy tapgyrda alınıp barýar. Şeýlekem Daşoğlu vilayaty häkimliginiň buýrmasy boýunça Türkmen Demir ýollary agentliginiň işgärleri üçin 4 gatly 16 öýli 4 sany we 4 gatly 24 öýli 2 sany ýaşaýyş çaýynyň hemde Türkmen Hawa ýollary agentliginiň işgärleri üçin 4 gatly 24 öýli 3 sany ýaşaýyş çaýlarynyň gurulşygy alınıp barýar. Daşoğlu şäherine ulug aragatnaçyk budugynyň işgärleri üçin ähli amatlykları bolan ýaşaýyş çaýlarynyň hemde vilayatyň Gurban Sultan ijadına etrawyna fiýimli we öýjükli telefon belgilerini hyzmat ediş, poçta uratmalaryny kabul ediş we tapşyryş nokatlaryny özüne jemleýän aragatnaçyk bölüminiň täze düýgrewap idara binasyny gurmak boýunça teklipler taýýarlanýar. Şoň bilen baglykda döwlet başlygynyň garamagyna bu boýunça bäsişlikleri geçirmäge degişli taslamalar hödürlenildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, soňky ýyllarda ýurdumyzyň ähli ýerlerine bolşýaly, Daşoğlu vilayatynda da pudoklary senagatlaşdyrmak, halkara ähmiýetine ýa bolýan ulug ulgamny ýygyderli ösürmek bilen baglanşykly düýpli özgürtmeleriň amala aşyrylýanyny belledi. Döwlet başlarymyz şäherlerde we owalarda ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini mundan meýlekde gowlandyrmagyň, raýatlarymyzyň abadançylygyny ýokalandyrmagyň milli maksatnamalaryny we strategiýalaryny durmuşa geçirmegiň möhümdigini öňe çekip, durmuş maksatly desgalar gurmak boýunça bäsişlikleri geçirmäge ygtyýar berdi. Ministrler Kabinetiniň mejlisinde soňra Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow döwletimiziň hukuk bunyadyn pogtalandyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada maglumat berdi. Bellenşäli ýurdumyzyň ýagly künjeklerini, şol sanyna Daşoğlu vilayatynda da tewitleri durmuş ykdysadyň ösürmäge gönükdirilýän giňerimli taslamalar amala aşyrylýar. Bu işler bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy Türkmenistanyň 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmegiň milli maksatnamasyna, o milli maksatnamasyna hemde ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda alınıp barýar. Meclisiň deputatlary şol sanyna Daşoğlu vilayatynyň saýlanan deputatlar vilayet, etrap we şäher häkimliklerine raýatlaryň ýür tutmalaryna garamak boýunça geçirilýän kabul edişliklere gatnaşýarlar. Taýrowçylar bilen ýygyderli duşýarlar. Adamlaryň kanunlar we kararlar barada pikirlerini we tekliplerini öwrenýärler.
kabul edilen resmi namalaryň ähmetini düşündirýärler. Şeýlekem etraplaryň halk maslahatlaryna we geňeş agdalaryna usuliýet kömegini berýärler. Hormatly prezidentime de Milli Geňeşiň Türkmen jemgyýetiniň hukuk esaslaryny munun meýlekde kämilleşdirmek, onu hakyky demokratik täpleri puturandyrmak boýunça alyp barýan işiniň ýüreýän wajypdygyny belledi. Döwlet dostlarymyz Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mämmedowa hemde vice-premier Galizowa halçylarymyza döwlet ýylaklaryny dawarly ýagdaýda goşulmagy tapşyrdy. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew ýurdumyzyň kanunçylyk ulgamyny munun meýlekde kämilleşdirmek maksady bilen alınıp barýan meýilnamalaryň işler barada maglumat berdi. Adam hukuklaryny we adatlyklaryny goramak, sebitleri ösürmek, daş gurşawy goramak, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak hemde döwletimizi munun meýlekde syýasy, ykdysady we meden taýdan ösürmek babatda kanunçylyk bunyadyny kämilleşdirmäge gönükdirilen gelip gowşaýan teklipleri serjermek boýunça degişli işler geçirilýär. Döwlet dostlarymyz sebitleriň durmuş ykdysadydan okundy ösmegine, olaryň ägir türlü kuwatyndan netijeli peýdalanmaga ýardam edýän kanunçylygy munun meýlekde kämilleşdirmegiň zerurdygyny belledi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredowa söz berdi. Vice-premier Türkmenistanyň daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen aral meselesi boýunça hyzmatdaşlygyny ösürmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Bu wagtda ýurdumyzda Aral deňizi bilen baglanyşly ýagdaý bilen şertlendirilen täsirleri azaltmaga hemde ýylatyň durmuş ykdysady şertlerini gowlandyrmaga gönükdirilen anyk çäreler durmuşa geçirilýär. Bu ýurda dünýä birleşiginiň tagallalaryny utgaşdyrmak maksady bilen Türkmenistan halkara derejesinde umum başlangyçlary ýylydyr öňe sürýär. Ýurdumyzda amala aşyrýan işlerde Aral deňiziniň ekologiýa meselelerini ýüreýän uly ähmet berilýär. Hyzgysana Türkmenistanyň prezidentiniň başlangyjy bilen 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin Aral milli maksatnamasy işlenip taýýarlandy we geçen ýylyň 20-nji oktýabryna kabul edildi. Bu maksatnama Daşoğlu vilayatyna durmuş ykdysady we ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmaga gönükdirilen esasy resmi nama boldy. Maksatnama laýyklykda Daşoğlu vilayatyna 3 sany köp ugurly hassakanany, 7 sany suwara saraýjy desgany gurmak, Daşoğlu şäherine kuwatlylygy 120 megawatt bolan gaz turbinali elektrik stansiýasy gurmak gözeňletdirildi. Aral milli maksatnamasynda gözeňletilen 86 taslamadan 48-si Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň çağalar gaznasynyň ilat gaznasy, adyk we owagçylyk boýunça guramasy we beýleki halkara guramalar bilen birlikde durmuşa geçirilýänini aýratyn bellemek gerek. Aral deňiziniň sebitinde daş gurşawy goramak we ekologiýa hukukçylygyny öpüşetmek babatda alınıp barýan halkara gatnaşyklary ösürmek maksady bilen birnäçe teklipler taýýarlandy. Ýazirki wagtda howanyň iqlimumy ütgemegi netijesinde Aral deňizi bilen bagly meseleleriň oňun çözgütlerini tapmaga gönükdirilen çäreleriň durmuşa geçirilmegi, şol sanyna ýurdumyzda halkara guramalar bilen ýakyn hyzmatdaşlykda howanyň ütgemegi we daş gurşawy goramak boýunça ýöňde barys tehnologiýalary ornaşdyrmak we olardan netijeli peýdalanmak işleri aýratyn ähmete eýe bolup durýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, mehriban arkadaşymyzyň başlangyjy boýunça sebitleri toplumlaryň ösürmegiň, ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmagyň, şeýlekem adamlaryň saglygy barada hemme taraplaryn alada etmegiň, şol sanyna ekologiýa we daş gurşawy goramak ýaly mühim meseleleriň döwlet ýasatynyň ilertilýän ugurlarynyň hataryna kesgitlenendigini belledi. 27-nji maýda Daşoğlu vilayatyna durmuş ähmetli mühim desgalaryň açylmagynyň gözeňde tutulmagy munyň aýdyň subutnamasydyr. Döwlet dostlarymyz beýan edilen teklipleri makullap, Aralyaqa sebitinde ekologiýa hukukçylygyny we durnukly ösüşi üpçünetmäge, umumyň sebitde durmuş ykdysady we ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmaga gönükdirilen maksatnamalaryň çärelerini amala aşyrylmagyny gözegçilikde saklamagyň zerurdygyny belledi. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiz vice-premieri degişli tapşyryklar berdi. Ministrler Kabinetiniň mejlisinde soňra hormatly prezidentimiz Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazam Radowa söz berdi. Häkim hormatly prezidentimize Daşoğlu vilayatyna sapar bilen gelenlik üçin sebitiň ähli ýylatynyň adyndan hoşallyk bildirdi we bu saparyň vilayatyň ähli adamlarynyň şatlygyna şatlyk goşup, olary täze zähmet ýeňişlerine ruhlandyrýanyny belledi. Şeýlekem häkim ýurdumyzyň Daşoğlu vilayatyna işleriň ýagdaýy, Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyny hemde o milli maksatnamasyny ýerine getirmegiň barşy barada hatabat berdi. Vilayatyň owagçylyk toplumyna amala aşyrylýan işler, şol sanyna ýöňde boljak gallar ony guramaçylyk geçirmek boýunça görülýän çäreler hatabatyň ödenini düzdi. Bellençi ýaly 145 000 hektar meýdanyna buğday hasyly ösürilip ýetişdirildi. Hasyly ýygnamak üçin diýeni ýygan kombaynlaryň 428-sini, galla kabul ediş nokotlarynyň 28-sini, hasyl taşamak üçin awtorok serişleriniň 2135-sini ulanmak gözeňde tutilýär.
Şeýlekem häkim pilöndirmek boýunça meýilnamanyň ýerine getirilenligi barada habar berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Daşoğlu vilayetinde amala aşyrylýan ähli işleri, şol sanyna durumçy ykdysaty aýdan ötüş boýunça kabul edilýän milli maksatnamalaryň şäherlerini, kesitlenen çäreleriň ýerine getirilişini bir gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başlarymyza obagçylyk puwdugyna amala aşyrylýan özgertmeleriň ähmeti barada aýdyp, buğdoý meýdanlaryna ýokary hili ýygyk edilmegine hemde geljekki bol hatylyň girebi bolan gowy çekişini bellenlen möhletlerde tamamlamaga aýratyn üns bermegi tapşyrdy. Hormat prezidentimiz durmuş öýümçilik hemde beýleki maksatly edesgalaryň gurulşy bilen baglanyşly meselelere geçip, olarda alınıp bolýan işleriň ýokary hilini we ulanmagy bermegiň möhletlerini öpçün etmegiň zerurdygyny öňsüçekdi. Hemde bu babatda häkime anyk tapşyryklar berdi. Ministrler kabinetiniň göçme meclisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormat prezidentimiz meclis şemledi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, biz ministrler kabinetiniň göçme meclisinde Daşoğlu vilayetini durmuş ykdysatydan ösdürmek boýunça bir näçe meselelere seretdik, käbir resmi namalar kabul etdik. Şunun bilen ministrler kabinetiniň göçme meclisini geçirip gutarýar. Men siziň ähliňizde bir jan saglygyny, maşgala we dançylygyny, alyp barýan işleriňizde uly sünnükleri arzu edýärin. Soňra hormat prezidentimiz Howa menzilinden dik uçurdy. Daşoğlu vilayetinde gurulşyga alınıp barýan güýjenmesi 500 kV bolan Balkan Daşoğlu Howa elektrik geçirsiniň gurulşyk meýdançasyna geldi. Elektrik geçirjeniň gurulmagy ýurdumyzyň halkalaryň energi ulgamyny döretmek boýunça başa-başlanyn 20 ýyl taslamanyň üstünlikli durumça geçirilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Taslamanyň baş maksady elektrik energiýasiniň öňdürüşini artdyrmakdan hemde Aşgabatyň we vilayetleriň energi ulgamlaryny bütügi energetika halka birikdirmek arkaly içerki sarp edijileri energiýa bilen üpçünçiligiň ygtybarlygyny ýoklandyrmakdan ibaretdir. Güýjenmesi 500 kV bolan Howa elektrik geçirsiniň gurulşyk meýdançasynyň çägine ýurdumyzda halkalaryň energi ulgamy döretmegiň we ýakyn ýyllarda amala aşyrylmagy gözegletilýän elektroenergetika puwdugyna degişli taslamalaryň hem de olaryň ýerleşik ýerleriniň çylgylarynyň tanışdyryşy boldy. Bu ýerde ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Perçekov milli ykdysatymy puwturandyrmakda mühim ähmeti bolan halkalaryň energi ulgamyny döretmegiň taslamary, olaryň gurulşyklaryna alınıp barýan işler we degişli disgalaryň ýerleşik ýerleriniň çylgylary barada hatabat berdi. Ýazyrky döwürde ýurdumyzda elektroenergetika puwdugyny ösdürmegiň maksatnamasyna laýyklykda elektroenergetika senagatynyň kuwwatyny artdyrmak, onuň maddi enjamynyň binýadyny puwturandyrmak we ulgamyň ähli düzümlerini ýygyderli döwre barplaşdyrmak boýunça toplumlaryň işler amala aşyrylýar. Görkezilýän taslamalaryň gatarynda Türkmenistanyň energi ulgamynyň tutuş ýurdumyz boýunça hereket edýän umumy görnüşiniň çylgylary, ýurdumyzyň energi ulgamynyň eksport ugurlary, Türkmenistanyň goňşy ýurtlaryna berilýän elektrik energiýasynyň mukdaryny hem de ugurlaryny görkezýän taslamalar, Daşoğlu döwlet elektrik stansiýasyny utgoşukly dolanşyga geçirmegiň çylgylary we taslamary, Şeýlekem akal döwlet elektrik stansiýasyny utgoşukly dolanşyga geçirmegiň çylgylary hem de taslamasy, Balkan vilayetiniň Terdar etrawyna kuwwaty 10 megawatt bolan gün we ýel elektrik stansiýalarynyň ýerleşik ýerleriniň çylgylary hem de taslamasy, Şeýlekem Aşgabat şäheriniň Bizmeýin etrawynyň çägine gurulan energetika enjamlaryny awatlaş we hyzmat iş merkeziniň baş meýilnamasy hem de onuň taslamasy bar. Bellenşýäli gurulan we gurulmagy meýilleşdirilýän ähli desgalaryň hormat prezidentimiziň tapşyrygyna laýyklykda häzirki zamanyň özen tejribesi we ilmiň gazanlary esasynda enjamlaşdyrylýanyny, öňümçik desgalaryny dolandyrmak işlerine sanyl gomyň ornaşdyrylýanyny aýratyn bellemek gerek. Munyň özi hormat prezidentimiziň ýol başlygyna alınıp barýan energetika syýasatynyň üstünlikli durumça geçirilmegine aýratyn ähmetlidir. Şeýlelikde döwletimiziň hemme taraplaryň alajak netijesinde soňky ýyllarda ýurdumyzyň elektroenergetika senagatynyň öňümçik kuwwatlykları hasa ýokalandy. Bu bolsa diňe bir içerki sarp edijileri dol üçin etmek bilen çäklenmän, eýsem elektroenergiýanyň daşa ýurtlara eksport edilýän mukdaryny artdyrmaga da mümkinçilik berýär. Hormat prezidentime de taslamalar bilen tanışyp, bu gurda öňde durýan wezipeleriň dolu derejede ýerine getirilmeginiň ýazyrky döwrüň mühim talabydygyna öňsüçekdi.
halkalayın enerji ulgamynyň tesgalarynyň häzirki zamanyň ötün tejribesi esasynda enjamlaşdyrylmagy, onun öňümçük düzümlerine täsir tehnologiýalaryň sany ulgamyň ornaşdyrmagy bilen baglanyşykly meseleler hemişe ünüs merkezinde saklanmalylar diýip döwlet başçylarymyz bellädi. Bu wagtda degişli ýol başçylary bir näçe tapşyryklar berdi. Bellençäli Balkan daşoğuz howa elektrik geçirçisiniň ulanmaga berilmegi bilen ýurdumyzda bir bitigi halkalayyn enerji ulgamy emele gelýär. Bu bolsa içerki sarpeçileriň elektrik energiýasy bilen ygtybarly üçinçiligini berkitmek bilen bir katarda ýurdumyzyň eksport kuwatlyklarynyň artmagyny şertlendirer. Döwlet başçylarymyz bu ýurda ihlas bilen zähmet çekýän işçilere öz minnetdarlygyny ýetirmegi tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz hemmelere alyp barýan işlerine üstünlikler ardy edip, bu ýerden awtologda wilayatyň Göregli trawynaky garagum mallarçylyk hojalygyny tarap gurady. Arkadagly serdarymyzyň ulogy häzirki döwürde aýratyn gözel görnüşe eýe bolan garagum tehrasynyň giňişligi boýunça ýola düşdi. Ýylyň bu paslanda tehrada öz bolşly TV görnüş emele geldi. Garagum tehrasynyň baş bedegine urulan ösümlik dünýäsi insan kalbyna ýakymly täsir edýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli künjeklerini, şol sanyna garagum tehrasynda ýokary ekologiýa ýagdaýyny saklamak ornuny toplumlaryň işler amala aşyrylýar. Bu bolsa tehra çäklerini mallarçylyk ösdürmek üçin giň mümkinçilikler açýar. Şeýlikde ýurdumyzyň mallarçylyk ulgamyny işlemek üçin döwlet tarapyndan oňy mümkinçilikleriň döredilmegi we mallarçylyga işi ýöretmegiň täze usullarynyň ornaşdyrylmagy netijesinde buğdagyň sazlaşykly ösüşi üpçün edildi. Bu bolsa çopanlaryň iş şertlerinden hasy gowranmagyny, olar üçin ykdysady beýikleriň ýokarlanmagyny üpçün edýär. Hormatly prezidentimiz wilayatyň Göregli trawynyň çägine ýerleşýän garagum mallarçylyk hojalygynyň düýe çopany Atamrat Işanberdiýewiň goşuna geldi. Bu ýerde düýe çopany arkadagly serdarymyzy mehirli garşylady. Bizim çopan goşumyza hoş geldiň hormatly prezidentimiz. Bizim goşumyzyň mehmany bolmagyny haýyş etýän hormatly prezidentimiz. Hormatly prezidentimiz düýe çopanynyň iş aladalary, mallaryň, bükünjüň öýri meýdanlarynyň ýagdaýy hemde çopanyň maşgala durmuşy bilen gyzyklandy. Düýe maly, dünýe maly diýen paýgatly jümläni döreden halkymyz düýe malyna aýratyn gadyr goýýar. Arkadagly serdarymyz bu görnüşleri syýlap, düýe malynyň ähmiýeti, onun süýdüniň, ýüňüniň, çalynyň we agaranyň insan saglygy üçin ýaramlydygy barada çopan bilen pikir alşdy. Hormatly prezidentimiň ýeligdäli aladasy netijesinde mallarlaryň iş şertleriniň gowlandyrylmagy ornuny zerur tagallar edilýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda düýeleriň halkymyzyň durmuşyna eýleýän ornuny berkitmek, argona tokumynyň düýeleriň baş sanyny artdyrmak ornuny edilýän tagallarlaryň oňy netije berýänligi goňulýy ýagdaýdyr. Düýe çopany düýedarçylykdan döwlet tapanlygyny, maşgalyk dağlary bolup bagtyar durmuşyň höýürini görüp ýaşaýanlyklaryny aýratyn belledi we döredilen ähli mümkinçilikler üçin arkadagy serdarymyza tüý sürekden alkyşlaryny aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz agoýdy düýe çopany bilen söhbetleşigini dowam etdi. Düýe çopany arkadagy serdarymyza çopan goşuna gelip hal ahwal soraşynyň üçin tüý sürekden hoşallyk bildirmek bilen özüniň kärini usulyna işleýänligini, onun ören beýiklikligini gowunç bilen gurrun berdi. Hemde ähli owa rehmetkeşleri şol sanyna mallarlar üçin döwlet tarapyndan zerur şertleriň döredilýänligini gowunç bilen belledi. Hormatly prezidentimiz owa rehmetkeşleriniň şol sanyna mallarlaryň durmuş we iş şertleriniň mundan meýlekde gowlandyrylmagy ornuny döwlet derejesinde alada ediljekdigini aýtdy we çopany alyp barýan asylly işlerini mundan meýlekde üstünlikler gazanmagyny arzu etdi. Çopan döredilýän ähli mümkinçilikler üçin arkadagy serdarymyza tüý sürekden sag bolsun sözlerini beýan etdi. Hormatly prezidentimiz biziň çopan goşumyza gelip biz bilen duşmaňyz, biz mallarlaryň, çopanlaryň ýagdaýyny soramaňyz, bize diýseň begenlerde başymyzy göýe ýetirdi hormatly prezidentimiz. Biziň janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, tutýan tutumly işleriňiz hemişe rawaj alsyn hormatly prezidentimiz. Soňra arkadagy serdarymyz çopanyň alyp barýan netijeli zähmetine minnetdarlygyny şany höküminde oňa özüniň sowgatlaryny goşurdy. Düýe çopany özüne bildirilen hormat we gowşurylan sowgatlar üçin ähli maşgala agdalarynyň we düýedarlaryň adyndan tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýdyp, döredilen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, mundan meýlekde ihlasly zähmet çekjekdigini anandyrdy. Hormatly prezidentimiz düýe çopanyny ýyl içinde uly hormatdan peýdalanýan käriň eýesi bolmagyň pardy işdigini belläp, oňa asylly işine üstünlikler arzu etdi
ve birden uğradı. Sağ olun hormatly prezidentimiz, yoluňyz ak bolsun. Sagaman barın, hormatly prezidentimiz. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerden dikuçor meýdançasyna tarap uğrady. Ýazyrky döwürde garagum tekratynyň öz bolşly ösümlik we haýwanat dünýäsi, onuň tebigy aýratynlyklary hemde howa şertleri ilmi esasy öwrenilýär. Şunda türkmen halkynyň milli baýlygy bolan tebigatymyzy aýyry saklamak, şunuň bilen bagly meselelere hemme taraplan we ilmi esasy çemeleşmek wajyp hataplanylýar. Hormatly prezidentimiz dikuçorda Daşoğul vilayetiniň ekrançyk meýdanlarynyň suwur şulgamlarynyň ýagdaýy bilen tanışdy. Guşçor belentlikden Tevtiň çäklerine bar bolan suw akabalary, Türkmen derýasynyň we Şahanem derýasynyň uğurlary görnýär. Şunda suw serişlerinden netijeli peýdalanmak, suw gorlaryny talaby laýyk ulanmak meseleleri döwletimiziň alyp barýan siýasatynyň esasy uğurlarynyň biri bolup durýanyny bellemeli. Köp ýyllaryň tejribesiniň görkezişýäli, ilatyň saglygy, durmuş we ekologiýa awadançylygy, ýurdumyzda azyk bolşugynyň üpçün edilmegi, bar bolan suw gorlarynyň netijeli peýdalanmagyna öz beýany tapýar. Döwlet başlarymyz vilayetin ekrançyk meýdanlarynyň suw üpçünçiligi, suw serişlerine rejeli peýdalanmak boýunça alınıp barýan işler bilen gyzyklanyp, uçuş makaly ýanyna bolýan Türkmenistanyň prezidentiniň owagçylyk meseleleri boýunça geňeşdi Ýazym Muradowa, Tewtiň suwur şulgamlaryny degişli derejede saklamak boýunça alınıp barýan işleri talaby laýyk dowam etmegi tapşyrdy. Şunda ekrançyk meýdanlarynyň suwur şulgamlarynyň, suw hojulyk deskalarynyň durkuny täzelemek, täze suw howdanlaryny gurmak işleriniň wajyplygy bellenildi. Hormatly prezidentimiziň udul beren tapşyryklaryna laýyklykda tutuş ýurdumyzda aýratynda Daşoğul vilayetinde ekrançyk meýdanlarynyň suw üpçünçiligini gowrandyrmak boýunça maksatnamaly işler alınıp barýar. Şonuň bilen baglykda Düýeboýun suw howdanynyň gözbaş alýan Şahanem we Türkmen derýalarynyň aralygyndaky amatly hataplanýan künjekde uly gowrumly suw howdanyny gurmak boýunça degişli taýýarlyk işleri alınıp barýar. Ýazyrky döwürde vilayetiň suw üpçünçiligini gowrandyrmak maksady bilen ýeri gowrumly suw howdanlaryny gurmak, şeýle hem ýazyrky zaman täsir tehnologiýalary ulanmak arkaly suw gowrumly ýerleriň meliorativ ýagdaýyny gowrandyrmak boýunça ýöňde durýan wezipeler ketgilendi. Şeýle hem Şahanem derýasynyň akabasyna beton örtügini düşemek meýilleşdirilýär. Gödüňlükliýän çäreleriň netijesinde Daşoğul vilayetinde ýakyn ýyllarda ekrançyk meýdanlarynyň suw üpçünçiligi düýpli gowrandyrlar. Hormatly prezidentime de ýurdumyzda azyk howpçylygynyň berkidilmeginde we ekrançyk meýdanlarynyň suw üpçünçiliginiň gowrandyrylmagyna möhüm ähmiýeti bolan işleriň döwrüň talabyna we häzirki zaman almanyň täze gazananlaryna laýyklykda dowam etmelidigini hemde bir ugurda ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmek ugrunda toplumlaryň işleriň amala aşalmalygyny tapşyrdy. Ýurdumyzda soňky ýyllarda ekrançylyk ösdürmek we suwdan netijeli peýdalanmak boýunça ägir turly tejribe toplanyldy. Şeýlelikde ýurdumyzda suwun ähtiýaçly gorlaryny döretmek, hojulyk zerurluklar üçin gadyr şertleri kemale getirmek we suw üpçünçiligini gowrandyrmak boýunça toplumdaň işler amala aşylýar. Döwlet başlarymyz beý ugurda alınıp barýan işleriň wajypdygyna öňe çekip, olary häzirki zamanyň özüň tejribeleri esasyna iýigderli dowam etmelidigini belledi we bu wagtda Ýazym Muradowa bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiziň dikuçary Daşoğul şäheriniň halkary howa menziline gelip gönni. Hormatly prezidentimiziň Daşoğul vilayetine iş sapary dowam edýär. Ne bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň golşy resminamaları bilen tanış edýär. Türkmenistanyň at gadanyň halçysy diýen hormatly ady dakma hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanşy döwründe halkymyzy awadan we bagtyar durmuşda ýaşatmak, ruhy gymmatlyklarymy aýap saklamak, geljeki nesillerimize ýetirmek ugruna amala aşyrýan giňgerimli işler dünýäniň medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolup durýan gadymy milli halçylyk sungatymyzy ösdürmekde de öz beýany tapýar. Biz dünýä meşhur hallary dokuyan halçylarymyzyň çekýän tutan ýerli we dörejelikli zähmetine ýokary baha berýäs. Garaşsyz hemişelik betirip watanymyzyň milli halçylyk sunugatyny ösdürmekde halkymyzyň boýsunçyny öwürlen türkmen hallarynyň taýsız göderligini we nepetligini dünýä ýaymakda, hala çeper nagyşlar salmakda bitiren uly hyzmatlar üçin hemem köp ýylyň dowamyny çeken halal we ahlasly zähmetini, hünär ustadlygyny nazar alyp, şeýle-de türkmen halkynyň bayramy münasibetli karar edýän. Ýurdumyzyň şu raýatlaryna Türkmenistanyň at gazanan halçysy diýen hormatly ady dakmaly. Türkmen Hali Döwlet Birleşiginiň Aşgabat Çeper halçylyk karhanasynyň halçysy Arzygul Durdymuhammedowna Qaqybaýewa. Türkmen Hali Döwlet Birleşiginiň Bekardan Çeper halçylyk karhanasynyň hal ustahanasynyň halçysy Aýgözel Nurmuhammedowna Esenowa. Türkmen Hali Döwlet Birleşiginiň Serdar Çeper halçylyk karhanasynyň önümhana halçysy Täjegul Nurmuhammedowna Ýagmyrowa.
Türkmen Hali Döwlet Birleşiginiň Bereket Çeper Halçylyk Kärhanasynyň Balqanawat bölüminiň önümxana halçysy Jumagul Sapar Mämmedowa Türkmen Hali Döwlet Birleşiginiň Daşawuz Çeper Halçylyk Kärhanasynyň Guwada Hal önümxanasynyň halçysy Ýazgul Begbaýewiň Söýegowa Türkmen Hali Döwlet Birleşiginiň Halyç Çeper Halçylyk Kärhanasynyň halçysy Agabeg Amanowyň Hudaýberenowa Türkmen Hali Döwlet Birleşiginiň Halyç Çeper Halçylyk Kärhanasynyň 3-nji önümxanasynyň halçysy Gulnara Çaryewna Redwanowa Türkmen Hali Döwlet Birleşiginiň Halyç Çeper Halçylyk Kärhanasynyň Sowgatluk önümxanasynyň halçysy Dünýä gözel Recep Gulyewna Ýalkapowa Türkmen Hali Döwlet Birleşiginiň Halyç Çeper Halçylyk Kärhanasynyň halçysy Aknawa Çaryar Durdyewna Mahramowa Türkmen Hali Döwlet Birleşiginiň Halyç Çeper Halçylyk Kärhanasynyň 2-nji önümxanasynyň halçysy Ogulmurat Güýçgelliewne Qullywa Türkmen Hali Döwlet Birleşiginiň Mary Çeper Halçylyk Kärhanasynyň Türkmen Gala Haly önümxanasynyň halçysy Ogulgözel İmam Qullywa Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti buyruk golçekde resminama laýyklykda wezipä borçlaryny talap laýyk ýerine ýetirmän Daşawuz welaýatyny suw öpçünçiligini gowlandyrmak, suw serişdilerini tygşytly peýdalanmak, goşmaça gorlary döretmek we puduň desgalaryny netijeli ulanmak boýunça alınıp berilýän işlere gözegçilik gowşudan üçin suw hojalygy baradaky döwlet komissiyanyň başlygy Baýjanow Güýzgelle Berkenç eglan edildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Gruziýanyň prezidenti Hanym Salome Zurabishvili we ýurdun ähli halkyna Gruziýanyň milli bayramy garaşsylyk güni münasibetli mähirli gutluglaryny we iňgo arzuwlaryny berdi. Türkmen döwletiniň başlygyny mümkinçilikden peýdalanyp prezident Hanym Salome Zurabishvili berkjan saglyk we bagtyarlyk Gruziýanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk, ösüş we awdançylyk arzuw etdi. Häzir bolsa Türkmenistanyň Milli Geňişlik Mejlisiniň karary bilen tanşadýar. Usat halçy Ogulgerek Berdimuhammedow Türkmenistanyň at gazanan halçysy diýen hormatly ady dakmak hakynda Türkmenistanyň Mejlisiniň karary. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň paratatly ýol başlygyna halkymyzyň medeni mirasyny, ruhy medeni gymmatlyklaryny, däpde surlaryny dikeltmek, gorap saklamak, ösürmek, wagt etmek we ony geljeki nesillerimize geçirmek barada ýurdumyzda alınıp berilýän siýasatyň netijesinde türkmen medeniýeti we sunugaty dünýä derejesinde dawaranýar. Kökleri asyrlaryň jümüşünden alyp gaýdýan nesillerimize arka geçip gelýän milli el işlerimiz, hallarymyz, keçelerimiz, nepis keştelerimiz ajaýyp sunugat eser hökmünde dünýä ýaýlýar. Häzirki wagtda türkmen hallarynyň gadymdan gelýän nusgalaryny aýawly saklamak, bütün dünýäde wagt etmek boýunça uly işler alınıp berilýär. Mähriban arkadamyzyň milli halçylyk sunugatyna bagyşlanan Canly Ruwayat we Arşyň nepisligi atly ajaýyp eserleri yer ýüzünde el hallarynyň şöhratyny hasam belende galdyryp, halçylar üçin egsilmez ilham çeşmesi bolup hyzmat edýär. Türkmen halçy halkara sergilerine ençemegede görkezilip, dünýäniň görnükli muzeýleriniň törüniň bedegine wurildi. Bugünkü gün ajaýyp haly gölleri döwlet tugumyzy we döwlet tugramyzy bedeýär. Altyn asyry halçy 59 halyň dünýäde iň ulsy hökmüne ikrar edilip, Guinness rekordlar kitabyna girdildi. Mähriban arkadamyzyň taýsy tagallarlaryny netijesinde türkmen milli halçylyk sunugaty UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl mirasynyň görnükli nusgalarynyň sanawyna goşuldy. Häzirki wagtda türkmen halkynyň maddi we ruhy gymmatlyklarynyň başga bir näçesini bu sanawa girdmäge hödürlemek boýunça işler dowam etdirilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne halkymyzyň dünýä meşhur nepis el hallaryny döredýän çeper elli usatlaryň sarpasy belentden tutulýar. Türkmen halçylyk sunugatyny ösdürmäge, kemilleşdirmäge, ony geljeki nesillere getirmäge, mukaddes watanymyzyň şan şöhratly ösüşlerini çeper elleriniň uz barmaklarynyň döredýän haly göllerdir nagşylarynyň üstü bilen dünýä ýaýmaga münasip goşun usat halçylaryň berem Ogulgerek Berdimuhammedowadyr. Ol uzak ýyllaryň dowamyna Ahal welaýatynyň Göktepe şäheriniň haly kärhanasyna bir kimse zähmet çekip, halçylyk sunugatynyň inçe telsimlerini iş tejribesinde ulanyp, nusga we gölli we suratly hallary dokumakda usatlygyny görkezden eliniň çeperligi, özüniň zähmet ýörligi bilen ýaşlara görüm görelli görkezýän usat halçy hökmünde
ulu avraya iyi oldu. Türkmenistan'ın garaştılığını ve öz ihtiyarlığını putulandırmakta, milli halçılık sunutunu ösürmekte, hala çeper nağışları salmakta bitiren ulu hizmetler için hemim köp yılın devamına çeken tutun yerli ve halal zahmetini, hüner ustatlığını, şeyle de Türkmen hali devlet birleşiginin teklipnamasını gözüňüne tutup, Türkmen halkının bayramı münasibetli Türkmenistan'ın Milli Gençlik Meclisi karar ediye. Ustad halçı Oğul Gerek Berdimuhammedowa Türkmenistan'ın at kazanan halçısı diyen hurmatly ady dakmaly. Türkmenistan'ın Milli Gençlik Meclisi'nin başlygy Mehmedowa Aşgabat şäheri 2022-nji ýylyň 26-njy maýy. Ekowla paytahtymyzda dowam eden Akşehir Aşgabat adly 21-nji köpüňli halkara tergi öz işini tamamlady. Oň jemleje günem özüne çekici täsirli wakalary baý boldy. Sergiň işiniň ikinji gününe de bu ýere ýygnananlar baş şähermeden ýeten sepketlerine geljeki ösüş meýilnamalaryny açyp görkezýän giňerimli sergidäki pavilionlarda şäher guruluşy dolanır şulganlary, inženýerçilik, üçinçilik, ulug ara gatnaşyk, tenagat we durmuş düzümleri, guruluş kynda guruluşyk derişdeleri, enjamlar we jemaat tehnikasy, ekologiýa, awadançylyk, sandylgam, syýahatçylyk ýaly ýürüte bölümler bilen ýakyna tanışdylar. Nowatak sergä ýurdumyzyň we daşary ýurt kompaniýalarynyň hemde kärhanalarynyň köp sanysy, ministerliklerin hemde pudoklaryň dolanış edaralarynyň wekilleri, Türkmenistany işleýän diplomatik edaralaryň, halkara guramalaryň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Däp bolan bu çäre uly gyzyklanma bildirilmeginiň sebäbi öz-özünem düşünükliler. Aşgabat ikrar edilen iri iş ugurlyk hemde meden merkezi urulmak bilen okuny ösýän häzirki zaman şäheriň tätin nusgasy. Bu ýerde hemmedat adamyň bähwidine gönükdirliýär diýip, günüň ikinji ýarmyna bu köpüňli seriň ýapylyş dawaratyna çykyş edenler bellädiler. Onun barşyny sergiýe gatnaşyjylary degişli resmi namalar gowşuruldy. Bu ýere ýygnananlar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Ýurdumyzda ýylyň talibi döwlet bilim bäsleşiginiň jemleje tapgyry geçirildi. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň hemem kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň belegde eglan eden bu bäsleşigiň esasy maksady iň täze tiltimatly enjamlarda işlemege ukyply, zekinli, başarjak talipleri ýüze çykarmakdan ibaretdir. Ma'lum şäli ýylyň talibi döwlet bilim bäsleşigini özüniň ýokary görkezjileri boýunça tapawutynyň talipleri gatnaşýar. Olar atly talip haky we tölegli ýokary okuw mekdeplerine soňky jemlenen ýarym ýyllykdaky gazanan netijeleri boýunça aýratynlykda kesitlenilýär. Şeýle-de ilmi dörejilik we dersara bäsleşiklerini gazanan üstünlikleri, medeni köpçülikliň çärelere gatnaşygy, sport üstünlikleri, köpçülikliň habar beriş derejdelerine çykyşlary üçin kesitlenilen bal ulgun bilen bahalandyrylyp, her ýokary okuw mekdebinden iň soňky netije gazanan talip jemleje tapgyra gatnaşmagy hukuk gazanýar. Jemleje tapgyrda ýokary okuw mekteplerine wekilçilik edýän talipler Türkmenistanyň jemgyçilik durmuşyny öwrenş dersi, kompýuter sowatlylygy, türkmen dili we ingliz tili dersleri boýunça taýýarlanan test sowallaryna jogap berdiler. Şeýle-de talipler saýlap alan ugurlary esasyna sahna çeperi goýuş, aýdym sazly erkin çykyşlary boýunça özara bäsleşdiler. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynda ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilen bu bäsleşikde baş bayragy Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetiniň 5-nji ýyl talibi Kadir Amanow, 1-nji orny Murat Garif adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň 4-nji ýyl talibi Şatlyk Tekaýew, Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň 4-nji ýyl talibi Aýgul Çaryýew, 2-nji orny Magtumly adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň 5-nji ýyl talibi Diyar Ihtiýarow, Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň 5-nji ýyl talibi Nepes Saparnazarow, Türkmen Owakyjylyk Institutynyň 4-nji ýyl talibi Cennet Bäşimow, 3-nji orny Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň 5-nji ýyl talibi Gonça Gurbanowa, Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýaryş Institutynyň 4-nji ýyl talibi Gülnawa Saparowa, Maýkuly adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 5-nji ýyl talibi Gülzada Gullurdyýew, Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginiň Harby Deňiz Institutynyň 5-nji ýyl talibi Amalgelli Berdiýew dagy munasip boldular. Ýeňjileri Türkmenistanyň bilim ministrliginiň we Türkmenistanyň kärdeşler arkadaşlarynyň milli merkeziniň taýýarlan diplomlary we sowatlary gowşurly. Mahlasy berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň galkynçy döwrüne ýaş Türkmenistan
sanlylara özleriniň zekinini, okuyuplaryny, mümkinçiliklerini açyk görkezmek üçin oňaýly şertler döredilýär. Ýaşlan kämillik ýoluny öňe ilerleme uğruna edýän ägirt uly aladalar üçin bäsişe gatnaşanlar gahrman arkadagymyza hemde arkadagly serdarymyza tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 26-njy maýda saat 20-den 27-nji maýda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayatyny ýetkäpdirän bulatly howa bolup, adkym ýaň şary ýellaryň çakma mümkin. Günatardan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 15-20 gradus, gündüzüne 22-27 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyny ýetkäpdirän bulatly howa bolup, ýaň şary ýellaryň çakma mümkin. Demrat günatardan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 15-20 gradus, gündüzüne 22-27 gradus maýly bolar. Mary vilayatyny ýetkäpdirän bulatly howa bolup, adkym ýaň şary ýellaryň çakma mümkin. Demrat günatardan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 17-20 gradus, gündüzüne 22-27 gradus maýly bolar. Lewak vilayatyny ýetkäpdirän bulatly howa bolup, adkym ýaň şary ýellaryň çakma mümkin. Demrat günatardan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 18-23 gradus, gündüzüne 25-30 gradus maýly bolar. Daşow vilayatyny ýetkäpdirän bulatly howa bolup, Demrat günatardan telesekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 15-20 gradus, gündüzüne 23-28 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ýetkäpdirän bulatly howa bolup, gecesine we ýerden ýaň şary ýellaryň çakma mümkin. Demrat günatardan telesekundda 8-11 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 16-18 gradus, gündüzüne 22-24 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 27-sinde magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Ediz vatandaşlar ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ýetkäpdirýäniňi nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýledäki häzirki wagtda howada tozan böljükleriniň kadadan 8 oturum artmagy we howanyň akymynyň üýtgümegi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedene getirip biläjek oňuýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuzlyk bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban ileşler, bulary berk berja etseňiz gelen islemlik pasylyny öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler ebetlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň bähwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.